Yaşamana hüveftir diyer senin gözlerim, inni görmesem kararım yok. Aydık yüzlerim Mecnun yali deli kimin söyyen, sen perizade mehriban yarım. Canım kalbimizde yaşasın mı da sevmez yarım, beni bakle çektin evim, canı can yarım, mehriban yarım. Meleksen gereksen ömrüme, yar bulup tay olup bu kalbim. Meleksen gereksen ömrüme, yar bulup tay olup bu kalbime. Bak bulup gelinsin bu dünyeme, yar men üçün, sevgim üçün, yar men üçün, sevgim üçün. Meleksen gereksen ömrüme, yar bulup tay olup bu kalbime. Bak bulup gelinsin bu dünyeme, yar ben için, sevgim için. Meleksen gereksen bu ömrüme, yar bulup tay olup bu kalbime. Bak bulup gelinsin bu dünyeme, yar ben için, sevgim Tell me what you really like, baby, I can take my time. We don't ever have to fight, just take it step by step. I can see it in your eyes, cause they never tell me lies. I
can feel that body shake and the heat between your legs. You've been scared of love and what it did to you. You don't have to run, I know what you've been through. Just a simple touch and it can set you free. We don't have to rush when you're alone with me. I feel it coming, I feel it coming, babe. I feel it coming, I feel it coming, babe. You are not the single type, so baby this the perfect time. I'm just trying to get you high, faded off this touch. You don't need a lonely night, so baby I can make it right. You just gotta let me try to give you what you want. You've been scared of love and what it did to you. You don't have to run, I know what you've been through. Just a simple touch and it can set you free. We don't have to rush when you're alone with me. I feel it coming, I feel it coming, babe. I feel it coming, I feel it coming, babe. I feel it coming, I feel it coming, babe. I feel it coming, I feel it coming, babe. I feel it coming, babe. Bugün seher çay çıksam fiyrana. Yüreğimde mahi tamar görünmüyor. Mavu gemimini o barya meydana. Gudi kara kaşı kemal görünmüyor. Gudi kara kaşı kemal görünmüyor. Nevrinin bakanına derin musali. Kalbimden çıkmayan hum zeyva cemali. Beni mecnun etti hoşkun hıyali. Aşık yüreğimde puan görünmüyor. Aşık yüreğimde puan görünmüyor. Atılır salam o bir yer yanına. Ay cemalım bana o cuan görünmüyor. Ay cemalım bana o cuan görünmüyor. Aşık yüreğimde tavan görünmüyor. Gudi kara kaşı keman görünmüyor.
Res. Oslo iyisi beğürür, uçtum pervanam olur. Kevaşıttım kevullum, varlığın armanım bulur. Kevaşıttım kevullum, varlığın armanım bulur.
Berekallah. Görne film nazip yanslar. Görne film nazip cübütler. Şular yana ak gece ve toylar yemeğin diye törden zanın sağ olsun. Toylar kutlu olsun. Sevdim dost gelin geliye, soruları daşınla. Sevdim dost gelin geliye, soruları daşınla. Bizim yer ay yüzüne, al sıkırtı başınla. Bizim yer ay yüzüne, al sıkırtı başınla. Doğan toy olsun, güvenlik olsun. Doğan yaşlarlar barutlu olsun. Bu dünya sonu teyvi aydınlarına devam ediyor. Hani hemmemiz aklı bir çıktı. Bir günü münasip yansıma toymuzun sebeplerini karşılayar. Kalbımın aynasında seyranla seni gördüm. Aytalanmacak keşfin edildin. Çınar boyunu gördüm. Kalbımın aynasında seyranla seni gördüm. Aytalanmacak keşfin edildin. Çınar boyunu gördüm. Çınar boyunu gördüm. Sen benim yüreğim, sen benim dünyam. Ben senin bilen nerede bolsam gezerim. Sen benim yüreğim, sen benim dünyam. Ben senin bilen nerede bolsam gezerim. Sağ Gönlümün hazinesi, bu cahanın zineti. Aydınlarımın kanatı, canım gülür yüzünü gördüm. Ah, gönlümün hazinesi, bu cahanın zineti. Aydınlarımın kanatı, ezidim seni gördüm. Yarım gülür yüzünü gördüm. Sen benim yüreğim, sen benim dünyam. Ben senin bilen nerede bolsam gezerim. Sen benim yüreğim, sen benim dünyam. Ben senin bilen nerede bolsam gezerim. Sen benim yüreğim, sen benim dünyam. Ben senin bilen nerede bolsam gezerim. Sen benim yüreğim, sen benim dünyam. Ben senin bilen nerede bolsam gezerim. Sen benim yüreğim. Berekallah, sağ olun toymuzun sebeplerini karşılanan hormatlı mehmanlarımız, oğullar, kızlar, ekliğinin toylarınızda qaytsın. Assalamu alaikum şonki toymuza, davaramıza qatnaşan hormatlı mehmanlarımız, ekliğinde şonki dövletli ozokta sulyam, yansırmızın bağıt toyunu, durmuş toyunu hoş gördük. Anka şonki mədəməyəlim olşuyalayım, hormatlı arkadağımızın faizini, bir karar devletimizin bağıtıyarlık dövründe, her bir günümüzde suliralayı, toydur bayramlarına şansere vetsin yer. Anxaşile Türkmen toylan birem, könürgün cetrarının geriyalık gençliğine yerleşen, yin biri filanyan, hormatlanan yaşlılarımızın biri, Qadırdan ağamız, İbrahim ağamız. Onun mehriban maşgalası, Aycan yengemizin asgalan devletli ozoğununa, görü oturşuna deyali, ulu şahatlık, ulu davara, ulu toy. Bu şaqta varanın insan sebepkar olsa, bu devletli ozoğun yin biri, İveriyen perentlerin biri, Uday versen, Xabunuzun faylan yari, ayna gizbilen, özürüne hıtzağayın qarınaslarını, daidadalarını, ağdı bir qoğuşlarını, yaxşı niyetli, qudolumı ihmallarımızı, hormatlı klansdaşlarını, dosyarlarını bir tatsan basa cem edip, könürgünce turamız yerleşen yin bir oğudan güzel toyxanımızın biri, Merdan toy mekanına, bugün özürün aydım sağın sökbetli, bağıt toyunu, durmuş toyun oldan toyla atıyor.
Anha bugünkü özünün durmuş toyun tutan yaşlarımızı ruhsat eden hormatly mehmanlarymyň şu azaýyp pırdatda toýly gününe ilkinji nowatda siziň adyňyzdan şolfana şuňky toýumyzy özünün azaýyp aýdymsalaryny berejek Mahmal Wady bagşymyz döwlet geldi Gürjistagan Fagazir kollektiviniň adyndan şuňky toýumyzy ýadygarlyk ýalga geçirip beren video foto studiýaçylarymyz Meylis video foto studiýasynyň azyry işgärleriniň adyndan toýumyza hyzmat edýän suratçy ýigitlerimiziň adyndan galy berse öz adymdan ähli maşgalamyzyň adyndan siz şuňky tutýan bagyt toýuňy durmuş toýuňy gutlaýan. Te geljekde ak ýoly ak bagty arzu edýän goýsadyň ogulgydan köp bolsun. Şolaryň bagyny ýaşamak Allah zan size uzalyk ýyllary meýesser etsin. Şular aly türkmen toýlaram her bir türkmen ozagyna bagtyar zamanamyzda bagtyar döwrümizde elmadama dowam bolsun. Toy týany ýaşlarymyzdan bagty bolsun, bagty durmuş arzu edýär. Aynı gelim näme şuňky gözelligi, owadalygy ýaly şu gelen döwlet dozagyny döwlet goşup döwletli gelen biri bolup, şu döwlet dozagy öz gözelligi bilen bedäp, mehri bilen ýylatmagyny yaradan Allahyň adyndan täkir ömärdi edýän. Toýlaryňyz gutly märak bolsun. Ýa merhaman adamlar, şeýle ýaxşy arzu niýetlerle şuňky döwletli ozakda tutulýan ýaşlarymyzyň bagyt toýuny, bagyt taşamyny gutlak gelen ähli toýçy mehmanlarymyza toy eýleriniň adyndan hoş gelepdiňiz, sapa gelepdiňiz diýmek üçin. Şoltanna döwletli toýumyzy açyklyp gylan etmäne, hormatlanýan daýsy Pelwan agamyzy uly hormat bilen mikrofonu arzu meydan samda çagyrýar. Toýly gününe hoş gördük. Şoňky şu azaýyp pırdatda toýly gününe toý týany ýaşlarymyzy bagyt toý, durmuş toý bilen gutlan. Ýaşlarymyza ak ýoly ak baty arzu edip toýumyzy dabaramyzy açyklyp gylan etmek üçin mikrofonu çagyrýar. Mümkin bolsa Pelwan agamyzdan azabarlygyny haýyş edýär. Başlaýar. Salaman edýatymlar. İbrahim Ayjanajaka toýuňyz gutly bolsun. Hudaý berdiýän bagtly bol, gelengem aýa tutsun. Hormatly adamlar, iýmeli, içmeli, toý açykly bermeli. Sag olun. Sağ olun, Pelwana hedarlygyna hasyr bolsun. Ulamyada sizin işiňizde durmuşyňyzy ösürlük kazanmagyňyzy päkrom arzu edýär. Şolary al döwletde toýlaryň sizin döwletde işiňizde kän bolsun. Toý týany ýaşlarymyzdan bagtly bolsun. Anha merhaman adamlar, dawaramyz açyklyp gylan edildi. Mümkin bolsa öýlenýän edimiz Hudaý bersana haýyş edilen geliniň ýüzüni açmak diýäbini ýerine ýetirelim. Ondan soňra toý dawaramyzy ajaýyp arzulan asyna, ajaýyp mukamlaň asyna dowam eder. Berekallah, sağ olun, bak ferasa. Owadan dünýäde, owadan ýaşamak, owadan aramak seni siwesen toýly adam gutly merak bolsun. Anha merhaman adamlar şuňky döwletli ozak tutulýan ýaşlarymyzyň bagyt toýy, durmuş toýy açyklyp gylan edildi. Ibrahim agamyzlar Ayjan ýeňemizden asgalan döwletli ozagyna giňden edilen bereketli toýdasagy siziň üçin iýit oturuň. İşleriň şertlerine açyk bolmany beýik bir bardan dilegem toýda baramy dowam edýärsin. Ha şuňky döwletli ozak tutulýan ýaşlarymyzyň bagyt toýuny, durmuş toýuny özüniň ajaýyp aýdymsalaryny berejek Mahmal Wady bagşymyz. Ýaşlarymyzyň ýaşlarynyň feýzana estrada ýyldymyz öz käriniň ustady, meşhur aýdymçymyz döwlet geldi. Gürjistaganow siziň hyzmatyňyzda. Anha şu ajaýyp pırdatda owadan ýaşlarymyzyň bagyt üçin, bagty geljekler üçin döwletçan özüniň ajaýyp söýgü mukamyny ýerine ýetirer. Bir benim nasip ýaşlarymyzy, owadan ýaşlarymyzy, owadan sahnamyzy bagyt tansana, söýgü tansana sagyrýar. Aýratyn ýaşlamy üçin toýumyza gatnaşan ähli toýçy mehmanlarymyza da ajaýyp toý keyfini arzu edýär. Toýlar gutly bolsun. Assalamu alaykum mehron adamlar. İşleriniz açyk bolsun. Toýlaryň bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, gözjekleriniz gowy bolsun. Şuňa toýlar her bir öýlerde bolup bersin. Söýgü aýdymlar bilen dowam edýärse, owadan ýaşaryň şanyna ýanglanar. Owadan ýaşaryň bagtly bolsunlar. Yar
sadat olsun. Gözükleriniz bol olsun. Yaraşıp yaşlar birbirine bu bağıtlı toy gününe inata onu saklansın bu bağıtlı toy gününe bugün kime bugün yar bu bağıtı yar yaşlara uzak bağıt dileyez besize bugün kime bugün yar bu bağıtı yar yaşlara uzak bağıt dileyez besize Bahtlı olun Gödül dünyada Bahtlı olun Ovadan dünyada Bahtlı olun Gödül dünyada Bahtlı olun Ovadan dünyada Oğudun ya sadat olsun. Gözükleriniz bol olsun. Berekela, sağ olun, bak terasa. İn gogulları, in fiici gulları, sizin kuvvetana, toyların kutlu olsun. Koşa yürek, koşa tarday birigip. Başladı buların karasyan toyu. İki yürek, bir gurunda yerleşip, oy hüküm sırtın, ömürleri boyu. Akılar var adamın şuun ki, İbrahim ağamıdır, Ayşe'nin ömürden atfalan devlette o zonu tüsülüyen. Bu da aynı türlü aynı gelin aydın sağın sökbetti, bağıt toyunu, durmuş toyunu kutlap, darstan yakinen bir nesemi yıkmalarına gelin. Şuun ki, berekette toyun samadın başına beli verip otuyorlar, oturun aşağıyın. Anka şuun ki, devletli o zokta tüsülüyen, dövrevan toymadan şahattanın şahiyyatkarı oturan davranımıza katnaşıyan, toymada kutlan gelen, yalnız niyetli, hurmatımı yıkmalarımızın toylamada devam ediyaz. Anka şu azayip pırdotta, toylu gününe, toytuyan yaslarımızı, bak toy bilen, kutlan verme için. Üyelerinin hormatlanayan doğaktı, Begensten aynı gelinin hormatlanayan boydoşu, Gülbeybi'den azayim arzularını haiştirip mikrofona, Arzu meydan sağımıza çağırıyız, toylu gününe hoş gördük. Temizin direktörümüzde, bilen besek gelen azayim arzu niyetleriniz bilen, toytuyan yanslarımızı, bak tutulmuş toy bilen kutla, yanslarımıza baktardık ettirme için mikrofona çağırıyız. Davaramıza katnaşıyan, toymada kutlan gelen anda olayan, hormatlı şahiyatlardan mümkün olsa azayim arzularını haiştirip, ulu hormatlı mikrofona çağırıyız. Toyluğuna hoş gördük, acayip arzular sizin bilen. Dasın Hudaýberdi aýna bilen tutýan toýuň gutlayan bagtly bolan bagtlar. Boydoşum aýna Hudaýberdi bilen bagtly. Berekela sağolun hormatly şaýatlar, hidarlyň hatry olsun, sowgatdan şümit olsun, toýlaşdan. Toy tene astırmadan bagty olsun, bagty durmuş ardy edýär. Ýürit azayp toy saldarynyň asyryna, toy sowgatlaryny kabul edýär. Salanan bolan salsan, howdany astırmadan bagty üçin, bagty geljekler üçin hormatly şaýatlarymyzy ýadgarlyk toy sowgatlaryny goşurlar. Şonki devletli ozakta çilen yansırmadan bağıt toyunu kutlan kelen davaramıza katnaşıyan Hudaýberdiň hormatly ağalarynyň toýlaryny toýlamada dowam edýär. Anka şu azayip pırdotdan toýlu gününe devletli ozaksyla toýunu kutlan kelen davaramıza katnaşıyan hormatly ağalaryndan Sabır, Murat, Kaka, Şöhrat, Mekan, Yeňiş, Muhammed, Paltas, Sofana, Diýadaway, Kakalap, Yusuf, Mukot. Mümkin bolsa her biriňizi ulu hormatly mikrofona arzu meydan saramda çağırýar.
toylu gününe hoş gördük. Ankaşa azayip pırdatto, toylu gününe, toy tüyane yaslarımızı, bağıt toy, durmuş toy bilen mutla. Yaslarımızı ağ yolu, ağ batardı etmek için her birinizi ul hurmattan mikrofona çağırıyız. Davranımıza katlaşıyan, ağdalı diyen hurmatlı ağaları, Sabır, Murat, Kaka, Şöhrat, Mekan, Yeniş, Muhammed, Paltaş, Diyadavay, Kakalak, Yusuf, Sultan'la Muhuttan'a saybarlığını kağa istedim. Yeni bir yolu mikrofona çağırıyız. Eksilmesin, bereketli bol satsak. Öğrenizde, koğuşamasın sallansak. En esası, bank olsun olacak, keçebeli gelin mübarek. Toyumuz kutlanak gelen, tabaramıza katlaşıyan, hormatlı ağalarından saybarlığını kağa istedim. Yeni bir yolu mikrofona çağırıyız. Alhaşı azayip pırtotto, davaramıza katlaşıyan, hormatlı ağalar geliyense, toymada kutlanak gelen hormatlı geleceleri, Təş Sultan, Əşe, Naba, Cemal, Furay, Ayça, Zahan, Şeren, Ceren, mahkum gelecelerimden azabarlığını xahiş edip mikrofona çağırıyız. Davaramıza katlaşıyan, toymada kutlanak gelen hormatlı ağaları, hormatlı geleceleri toylu gününe hoş gördük. Alhaşı azayip pırtotto, toylu gününe, bereketli toy etsamızın başına beli verip oturulmaz oğlum. Bir benim nasip yansırmadı, oğudunu yansırmadı, toyla oturun bağıt toyu, bağıt tarsamın umutla. Özlerimizin azabarlığını beyan etmek için her birimizi ul hormatlı mikrofona çağırıyız. Davaramıza katlaşıyan hormatlı ağalarından, hormatlı gelecilerinden acayip toy ardulunu xahiş ediyoruz. Toymadı kutlanak gelen hormatlı ağalar başına. Hadi verdi. Bak diyesen. Bak bu. Ayar üstü. Ayarda baktı var. Gelen ayar üstü. Bu da ayarda baktı var. Bu da ayarda baktı var. Gelin ayar üstü. Kısrakı oldu. Berekeli Atazor'un hormatlı ağaları Hedardoğan Hatun yine de arzu etmedik ağalarını mikrofona çağırıya Sultan'ın ağalarının geleceleri Təş Sultan, Əşe, Naba, Cemal, Furay, Ayça diye Gülcahan, Şeren, Ceren, Mahım'dan azabarlığını xahiş ediyoruz. Ana ağalar diye hormatlı geleceleri toylu günü hoş gördük. Hormatlı ağalarının adına tayarlanan toy soğutlarının kabul ediyoruz. Yürüyü toy sağlarının aslında. Yine de şu yerde davranımda katlaşıyan toymada kutlanan gelen ağda olan hormatlı geleceğlerin var mı? Hizmette olmasa her birimizi ulu hormatlı mikrofona çağırıyız. Şu azayip pırtottu, yansırmadan baktı gelecekler için özlerimizin azayip ardılığını beyan etmeye xahiş ediyoruz. Türkmen toy toylayar, Türkmen köpeliyar. Devletimle köpeliyar var maşallah. Gidin bu ocağı ömürlük geliyar, ömür toyu bol ölmez başkasa. Şu azayip pırtottu, toylu gününe devletli ozofuyla toyunu kutlanak gelen davaramıza katlaşıyan hormatlı geleceler bar bolsa yeni bir yolu mikrofona çağırıyoruz. Şu yerde davaramıza katlaşıyan geleceler geliyense toyumuzu kutlanak gelen hormatlı ecekeleri Tədi Gülü, Araz Gülü, Oğullay, Sultan'la Sapar Gül'den azabarlığını xahiş ediyoruz. Toyumuzu kutlanak gelen hormatlı ecekeleri Tədi Gülü, Araz Gülü, Oğullay, Sapar Gül'den mümkün olsa azabarlığını xahiş edelim. Mikrofonu çağırıyor, toylu gününü hoş gördük. Mümkün olsa şu azayip pırdatlı toylu gününü Ariflerin devletli masalatını tutulayan yaslarımızın bağıt toyunu, bağıt tasarını kutlama için her birinizi mikrofonu çağırıyor. Şu anki devletli ocakta tutulayan yansırmazın bağıt toyunu, bağıt akşamını kutlanak gelen arzu aytsak gelecelerini, sultanını, ecekelerini yeni bir yola mikrofonu çağırıyoruz. Mümkün olsa acayip toy mikrofonu seyagindirmeliyim. Bugünkü Ariflerin devletli masalatını tutulacak yansırmazın bağıt toyunu, bağıt akşamını kutlanak gelen arzu aytsak mihmalarımız fanardan katken. Şunun için adınız ağlarlı mı mikrofona gelmenizi xahiş ediyoruz. İbrahimcan toyun kutlu olsun. Aycana İbrahim'a gelinin hürmetini buyursun. Kuday versen gelinin bilen ömrün uzak baktlı yaşa. Aynı can şuna yoruştalım bilen elim var. Hem işe şığa toyduk geleli. Doğurlamız bilen dağdemin ecemin oyununa
Elmitama toyu işvel kilyon kolanız elmitam toya yazılsın. Ramazan, Aycan, falan gelinin hizmet yürütürsün. Çoğuşunun gelinin bağlı olalım. Eceminin derdinler en devletli atlı ağrıyla bana çağır bir çıkaydın odan. Öyle mi? Ona yerinden tırmadın. Berekeli atağızın hormatlı izleyicilerin hidarlığına hazır olsana. Şöyle aleyhin AKC'li toylar sizden oğlu videoda artık solunda yetirken toy tüyeni asırımızın baktı olsun şardı oylayar. Arkadaşlar adamlar yine de şu an sahip prodottu. Anda olan arzu etmedik geleceleri var. Mümkün olsa yine bir yola mikrofonu sağlayın. Arkadaşlar anda olan mihmalama geliyen toyla varamı devam ediyor. Şu an sahip prodottu toylu günü devletli azaltı tüyeni asırımızın bak toyunu. Bak tasımını kutlamana dairdi mehman doğruları teklif ediyor. Ay Cemal, Kurban Sultan, Allah'ın verdiği mümkün olsa hormatlı doğruları toylu günü hoş gördük. Şu an sahip prodottu toylu günü toy tüyeni asırımızın bak toyu. Bak tasımını kutlan bir özürlüğün azabarlığın bir yer etmek için mikrofonu sağlayız. Aşağı sahip prodottu davaramıza katnaşıyan toyumuzu kutlan gelen mehman doğruları Ay Cemal, Kurban Sultan, Sultan'la Allah verdi var olsa ulu hormatlı mikrofonu sağlayız. Toy fesaklı. Yedi diyar. Bugün toymadı, kutlu olsun. Coşsun Aydın, coşsun Mukan. Bugün toymadı, kutlu olsun. Deryaların coşunu dey. Yüreğimden şanatlığı dey. Baktımızdan boşluğu dey. Uday verdi otum tutuyan, toyumu verekti. Şu an sahip prodotto, toylu gününe, devletli ocakta söyleyen. Yansırmadın bak toyunu, bak taşlarını kutlan gelen. Davaramıza katnaşıyan mehriban doğulları Ay Cemal, Kurban Sultan. Sultan'la Allah verdi. Nazabarlığını xahiş edip mikrofona çağırıyoruz. Arkadaşlar, davaramıza katnaşıyan geleceleri, doğulları geliyense toy davaramı devam ediyoruz. Mümkün olsa, hürmetli oğut geldiği. Mahmud oldu başımıza devlet geldi. Kıstağar ve geçiriye şiirde davaramıza katnaşıyan toyumuzu kutlan gelen. Ekse toyçumu ihmallarımızı oğudan sahnamıza tanıtmadan sana çağırıyoruz. Şiirde toyumuzu kutlan gelen toyçumu ihmallarımız için acayip tanıtımları. Ana kimi konu tasvirden sonra çağrı saydım vatan sağlığım diline devam ediyen.
devam ediyen Şahyancı maestro verirkenler. Aşkından coşup aylayın aylayın Aşkından coşup aylayın Bizim karanlığa dillerim O dillerim, o dillerim Cüdeyim işte dillerim O dillerim, o dillerim Senin sesin bir bayım yanına O yanına, o dillerim Yoldakiler yaşlı dillerim sayladım seni Yarma katlaşlara bağlamam beni Kalbimden coşur aydayın aydın Aşkımdan coşur sayın varım Bizim kanım varsa dillerim O dillerim, o dillerim Küncü değil dişli dillerim O dillerim, o dillerim Seni sesimin bayır yanına O yanına, o dillerim Yavardaki yaşlı dillerim O dillerim, o dillerim Aşk oğlun aydını soğuk sözlerin Geceler yolumda karayar gülüm Dağımı atırdım kurtardım dedim Dağımı atırdım sonra yandırdım Ey sen kanım karşı dilberim O dilberim, o dilberim Küncü deyin dişli dilberim O dilberim, o dilberim Seni sesim bir barayın yanıma O yanıma, o dilberim Yaman fikri yaşlı dilberim O dilberim, o dilberim Ay balası! Ay verzenim, aynam ay verzenim Ay verzenim, aynam ay verzenim Verzenim So! Yesine! Sen yolunu tuncan tanısan ey görmedim mi yarım Daşımdan silmadım mı seni duymadım yarım Çağırsana çağır beni sen yanımda kalayım Oturup durma yarım senin gönlüm göreyim Ay verzenim aynam ay verzenim Ay verzenim aynam
Alkışlar yazma. Berekeli Allah'ın olun tanfayna ne asırmaz, oğulları gıydar hurmatımı ihmallarımızı, hem yana toylarınızı gaysın. Bağıslarımızı, tedin emislerini vazarladığın suları alacağıp toylardan toylara, bilentten yanlanmağını, beyik bir vardan dilerim toyda varamızı, toyarlıma devam edelim. Nıhamet ki, devletli ozak tosulayan toyda varamızı, devam ediyet yeni de şu azayip pırdotu toylu gününe, toy töyne asırımızı, bağ tarsamilin kutlan gelen davaramıza katnaşıyan, Uday verdiğin hormatlanıyan, isteş yoldaşları yanı kerdesleri, toymadı kutlan kettir, toylu gününe hoş gördük. Önkaşı azayip pırdotu, paydatımda aşkıvatı yerleşiyen, Tümuras, Hozoluk Kârhanatının işgallerini, ulu hormatlayan mikrofona, Ardu Meydan Sam'da çağırıya toylu gününe hoş gördük. Temede yürüp törümüzde, bedem besek gelen azayip ardu niyetleriniz bilen, toy töyne asırımızı, bağ tarsamilin kutlan, özlerinizin azayip arduğun beyan etme için mikrofona çağırıyız. Toymadı kutlan gelen, davaramıza katnaşıyan, Uday versanın hormatlı kerdesleri, toylu gününe hoş gördük. Şunkun, şu azayip pırdatı toylu gününe, bağıtlı feriyansırmızı, toyla oturun bağıt toyu, bağıt tarsamilin kutla, oğudun yansırmızı, ağak yolu ağak bağıtardı etme için, ulu hormatlı mikrofona çağırıyız. Bağıtlı olun, koşuğarran, işgalin ama toğudun. Bağıtlı olun. Berekeli azaz olun hormatlı kerdesleri hedarlığa hazır olsun, soğutan şilmisi olsun. Diyede bunu memelde, yeni olmadı kerdesleri, sülü ardu diye, zanın sağ olsun. Toy soğutlarım, yansırmada bağıt getirsin. Önkaşı azayip pırdotu, davaramıza katnaşıyan, toymada kutlak gelen, toy atsamızın törüne bede veri oturun. Uday versanın hormatlanayan klastaşlar toparkem davaramıza katnaşıyan toylu gününe hoş gördük. Önkaşı azayip pırdotu, davaramıza katnaşıyan, behrivan klastaşların her birini, ulu hormatlayan mikrofona, Ardu Meydan Sam'da sağırıya şunkun, şu azayip pırdotu toylu gününe, toy tiyani aslarımızı, bağıtar samilin kutla, özlerinizin asırbarlığını beyan etmek için mikrofona sağırıyız. Davaramıza katnaşıyan, behrivan klastaşları, toylu gününe hoş gördük. Şu azayip pırdotu, ekizenizi toparınız ile toy saknamda teklif ediyor. Allah uzaklaşıp baksettin. Utanmalıyım, oğul gıydan hoş etsin. Neti ve emedimidam toyda duş etsin.
Klansdaş oğlanlar, klansdaş gyzlar bugün Hudaý berdiň toýuny gutlaýar. Mümkin bolsa dabaramyza gatnaşýan. Ýasarmadan bagyt toýuny, bagyt taşlarını gutlan gelen mehriban klansdaşlaryň asabarlaryny gaýyş edip mikrofona çagyrýar. Şolfanna toýmada gutlan gelen klans ýolbaşçy mugalimi Oglugul mugalim bar diýip mümkin bolsa ulu hormatly mikrofona çagyralyň. Şu azaýyp pırdatda bakteri ýaşlarymyzy bagyt taşlarını gutlan bermeni gaýyş edilen. An Oglugul mugalim ulu hormat bilen ýene bir ýoly mikrofona çagyrýar. Şolfanna başlaryň sınıfda alym meren mugalimi Bagdaş mugalim bar diýip ulu hormat bilen ona mikrofona çagyralyň. Şoň konu şu azaýyp pırdatda toýly gününe döwletde ozakda tutulýan ýaşlarymyzyň bagyt taşlarını gutlan özleriniň azabarlygyny beýan etmegini gaýyş edilen. Hani sınıf ýolbaşçy mugallimleri Bagdaş mugallim Şolfanna Oglugul mugalimi ýene bir ýoly ul hormatly mikrofona çagyrýar. Hormatyňyz bar. Mümkin bolsa şu azaýyp pırdatda arýyklaryň döwletde maşgalyna tutulýan ýaşlarymyzyň bagyt toýuny bagyt taşlarını gutlamagy gaýyş edýär. Klatasym Ibrahim, isteş yoldaşym Ayzan, şuňky tutýan ogluňyzyň bagyt toýuny tüýsüregimden gutlaýan goý ýaşlar Hudaý bersen aýna gelin bagtly bolsun uzak ýaşasyrlar goşulany bilen goşa garrasyn Allahan hyzmat bersin Ayzan. Hudaý berdi goşulanyň bilen ýene bir gede gaýdyn goşa garra. O hemişe Klatasym Ibrahimyň öýüne toy diýip geleýli. Hemme şular ýaly kesevel toy tutmak nesip etsin. Soğudum var. Menem şahtlyk sportatdan peýdalanyp, okuwçym hem doganjygym Hudaý berdi. Toyuň gutly bolsun. Ağam Ibrahim gelnejem Ayjan. Toyuňyz gutly bolsun. Üýüňizde hemişe toy bolsun. Aýna gelin taňa da aýaň düşdün diýjek. Uly gelnejemiz, uly gelejemiziň döwletli ojagyny tenem döwlet ırskal bolup dolmagy hemişe süýjü tödüň petpälligiň bilen gaýlaňa goşulyşyp ornaşyp gitmegi arzu edýän sowatym bar. Klatas bagtly. Klatas bagtly. Gelin gaýaga tutdum. Elmeden bagtly bersin. Bolma. Klatas bagtly. Klatas bagtly. Bagtly bolgular edin salmasyn. Ağa gelece bagtly. Klatas bagtly. Klatasdan adna sowadyma goşmagy rufat. Hudaý berdi bagtly bol, gelbilmedik klatasçamyň adnan çykan bedren adnan gutlaýan toýuňa. Bagtly bol. Klatas bagtly. Berekeli sağolun hormatly mugallimler. Klatas golko. Klatas golko. Ola Süleymanyň adyndan bir geder golko. Şeýerde gelmedi Klatas oglamy dostlarymyz we şolaryň adyny toýuň tet Klatas. Toýuň gutly bolsun. Gülüp oýnap gülüp ýaşa. Ýene bir gede golko Süleyman ümmetdi. Öýleneli arkaýnaý diýe Süleyman Ali öýlenmedikle gorkubay diýe görýärmi? Senem nesip bola toýdan soň başlaýan Klatasdan toýuna. Janyň sag bolsun. Hormatly mugallimleriň adyndan, mehriban klassdaşlarynyň adyndan ýadygärlik toy sowgatlaryny kabul edýär. Azaý toy sağlaryň atynda. Tağza bolam.
Hormatly klassdaşlary, hormatly mugallimleriň adyny oşuran ýadygärlik toý sowgatlarym düşünmesi bolsun. Ana şu azaýyp burdatda ýaşlarymyz bilen mugallimleri klassdaşlary ýadygärlik toý surutyny düşýänse, şu ýerde gudalymy ýygmalarymyzyň toýardylaryny toýlama dowam edýäs. Mümkin bolsa, dawaramyza gatnaşýan, toýmada gutlamak gelen toýdatçymyzyň törüne bede berip oturan döwletde ojagyň täze garnaşlary, ýaňy niyetli gudalymy ýygmalarymyzyň azabarlygyny dinläýäliň. Şu ýerde toýmada gutlamak gelen aýna gelden hormatlanýan ejeketi Gül Azat Gül diýär. Şol zanna gelecekti Suray Bahar daydalary jeren ogul tagan mamış çykany mehri näzik boýdaşy Gülnar Cennet Bostanyndan azabarlygyny haýyş dedim. Mikrofona çagyrýar. Anda baramyza gatnaşýan toýmada gutlamak gelen ýaňy niyetli gudalymy ýygmalarymyz toýly gününi hoş gördük. Mümkin bolsa şu azaýyp purdotda toýly gününi Arıqıflaryň döwletli maşgalyna tutulýan ýaşlarymyzyň bagyt toýuny. Bagyt taşamyny gutlap özleriňiziň azabarlygyny beýan etmek üçin her biriňizi ýene bir ýola ul hormatly mikrofona çagyrýar. Basından geçirip kıyılık durmuşsun, Türkmen aytmışsın çatata basan. Toyun kutlarar yakinin dasan, bedende bir üyün törünü gelen. Oğudu bilen giyirip çık gülü bilen. Ağdı bir maskalan, ortgalı bilen. Zehmeden rehnedin tek pälin bilen, eýeli harpların törünü gelen. Hansu azaýyp purdata toylu gününü, döwletde ozak silap toyunu kutlak gelen dawaramyza gatnaşýan, arzu aýtsak, ýaňy niyetli gudalymy ýygmalarymyzy ulu hormat bilen mikrofona çagyrýar. Cigim aynacan, bagıtlı bol, Hudaý berdi ki ümit eden bagıtlı bolun. Koşularyňyzy koşa garran, koç oğullaňyz derek boýly gyýdylaňyz bolsun. Tiziň bagtyňyzda gowup ýaşamakçy oturan märekan hemmetine netip etdim, tiziňki alaga dip toý tutmak. Allajan bagıtlı bolun, iň bagıtly gelinleň biri bol. Bagıtlı bol. Doğuncuğum ayna bagıtlı ol, Hudaý berdi bilen. Size dünýädäki ähli gowdatlar arlyk edýän. Bagıtlı bolun, agzy bir ýaşa. Ayna bagıtlı ol. Bagıtlı olun. Baldızım ayna. Yani yoldaşım Hudaý berdi bilen bagıtlı ol. Goý siziň bedewatyňyz bagtyň bazarynda hiç haçan büdüremesin. Durmuşuňyzam özüňiz ýaly owadan bolsun, söýgüňiz päk bolsun, nikaňyzam ýeke täk bolsun, oğul gyzyňyz köp bolsun, goşularyňyz bilen goşara. Bagıtlı olun. Bagıtlı ol. Hudaý berdi ayna bagıtlı ol. Boýdaşym ayna Hudaý berdi bilen bagıtlı ol. Sowgatlamyza. Ayna şejeke bagıtlı ol. Berekeli atağız olun gudalymy ýygmalarymyz hedarlygyna hazır bolsun, sowgatdan şimdi bolsun, toýlama. Hansu azaýyp purdotda ýaňy niyetli gudalymy ýygmalarymyzyň adyndan taýarlanan ýürüýte ýadygärlik toý sowgatlaryny kabul edýär. Sağzy bolun gudalymy ýygmalarymyza. Ana şu azaýyp purdotdan dawaramyza gatnaşýan toýmada gutlamak gelen Aýjan Elzemediň hormatly kärdesleri, ýagny 44-nji orta mektebiniň hormatlanýan mugallimler kollektiwine şol sanyna tehniskarlaryň ählijesini ulu hormatly mikrofona ardu meýdançamyzda çagyrýar toýly gününi hoş gördük. Ana şu azaýyp purdotda godan ýaşlarymyzyň bagty üçin, bagty geljekleri üçin, özleriňiziň azabarlygyny beýan etmek üçin ýene bir ýola mikrofona çagyrýar. Çaňan gowniýaly tämi seherler öýlerinize artkal döwlet getirsen. Ene mehri alymy laýym beller, ak seherler agyrtyry atarsan. Haşo azaýyp purdotda toýly gününi döwletde ozak silap toýuny gutlamak gelen dawaramyza gatnaşýan 44-nji orta mektebiniň hormatly mugallimler kollektiwi şol sanyna tehniskarlaryň agly berçilikde ulu hormat bilen mikrofona çagyrýar.
Şoňky döwletde ozakda tutulýan ýansyrmadan bagyt toýuny, bagyt tasamly gutlamak gelen dawaramyza gatnaşýan ýagşy niýetli, hormatly mehmanlarymyzyň hazabarlaryny haýys edip, ýeni bir ýola uly hormatly mikrofona sagyrýar. Ajaýyp arzular siziň bilen başlanýar.